Aydım sağlı davara berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçda urnuny, gahrman arkadamyzyň saýasyny we arkadagly gahrman ferdarymyň ýol başlygyny Türkmen döwletiniň gazanan üstünlüklerini berkidip, parahatçylygyň, rowançlygyň we awadançylygyň belentliklerine barýan garaşsyz beýtarap watanymyzyň hakyky güllep ötüşiniň nişanyny alamatlanyrdy. Giň meýdançyda dören şatlyk şowkuny berkarar watanymyzdaky ötüşleri we özgörüşleri tüýsürekden gowunç we egsilmez şatlyk duýgular bilen kabul edýän arkadan şekeriniň ýaşaýjylarynyň başdan geçirýän bu ýysynç we bagtyýarlyk duýgularyny aýdynlygy bilen görkezdi. Yaşa arkada, size şöhret şan arkada, size şirin can arkada. Yaşa arkada, size şöhret şan arkada, size şirin can arkada. Aydym saly çykyşlar garaşsyz Türkmen döwletiniň we jemgyýetiniň durmuşyndaky ähli möhüm ähmiýetli wakalary özgörüşli bayramçylyk öwüşüň şaýdy. Aydymlarda döwrüwap arkadan şekerimiz, täze şekeriň we döwrümizin ajaýyplyklary wasp edilip, gahrman arkadamyz we arkadagly gahrman ferdarymyz şöhratlanyrly. Sunut ustatlary halkymyzyň bituwy awadan döwlet baradaky arzuwynyň hasyl bolanlygyny ajaýyp çykyşlaryň üstü bilen beýan etdiler. Şol çykyşlar berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçda urnunyň beýik maksatlaryny ýetmek üçin gurýan we döredýän merdany halkymyzyň bagtyar durmuşyna gaýtaranmajak öwüşgün şaýdy. Konsert maksatnamasynyň çäklerini daşary ýurtlaryň meşhur aýdymçylary we dörejilik toporlary çykyş etdiler. Sultanam Russiya Federatsiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň halk artisti Elmira Kalimullina, Türkiýe Respublikasynyň aýdymçylary Semga Sagi we Edis Gorguli, Özbegistan Respublikasynyň aýdymçysy Jasurbek Mavlanow, şeýle-de Russiya Federatsiýasynyň Başkyrtystan Respublikasynyň aýyola aýdymsaw toporynyň synut ustatlary halkymyzyň bayramçylyk şatlygyna goşulanyrdylar. Şeýle çaýlary meşhur daşary artistlerini çekmek ýurdumyzyň medeni durmuşyny dörejilik işçiňligi öwrendirmäge, köpçülikliň dinjar çaýlaryny geçirmek babatda üstünlükli tejribe alşmaga gönükdirilýär. Dünýäniň durly ýurtlary bilen medeniýet ulgamyna hyzmatdaşlyk, dostluk we anlaşmak gatnaşyklarynyň ösdirilmegini, türkmen halkynyň baý taryhy medeni mirasyny, özgörüşli däpdestularyny wagt etmäge ýardym edýär. Şunun bilen birlikde giň halkara hyzmatdaşlygy dörejilik işgärleriniň ustatlygyny kämilleşdirmek, tejribe alşmak hemde dünýäniň çeperçilik medeniýetiniň we sunugatynyň gazananlaryny öwrenmek üçin täze mümkinçilikler açýar. Meşhur aýdymçylar öz ýurtlaryna wekilçilik edip aýdym saýlary bilen çykyş etme arkaly halklaryň arasyndaky dostlugyny gatnaşyklarynyň puturlanyrmagyny, medeniýetiň we sunugatyň insanperwer ýörelgeleriň uly ähmiýetiniň bardygyny görkezdiler. Garaşsyz Türkmenistan watanymyzyň kemeşelik beýtaraplarynyň 30 ýyllyk bellendiýän halkara parahatçylyk we anlaşmak geldiýän şygar bilen geçýän 2025-nji ýylda munyň öz aýratyn möhüm ähmiýetleri. Bayramçylyk konsertiniň maksatnamasynyň dowamyny ýerine ýetirilen çykyşlar çäräniň dawratyny artdyryp, agdyberlik duýgularyny döretdi. Bu özgörüşli konsertiň tomoşaçylary dowamly çykyş eden artistlere el çarpışmalary bilen ýokary baha berdiler. Tomusyň nurany günleriniň akşamyna dagy tegiň bir ajaýyp günjügini ýanglanan joşgully milli we daşary owallary parahatçylygyň dostlugyň kemde bagtyarlygyň mekanyny garaşdyr. Baky betar Türkmenistana bolan söýgüni artdyryp, kalplar ursawaly. Ajaýyp seni münasibetli ýaglandyrylan konsert ýurdumyzyň täze taryhy ýamynyň arkadan şekeriniň ajaýyplygynyň senat hökmüni ýanglanyp, halkymyzyň midemet agdyberligini we jewitligini, onuň parahatçylyk, dörejilik, ansanperwerlik ölgelerini üýtgüsiz agrarlygyny alamatlanyrdy. Ýerine ýetirilen çykyşlar garaşsyz kemeşelik beýtarap Türkmenistanyň şöhratly ötüş ýoluny, döwlet başçylarymyzyň ýol başçylygyna durmuşy geçirýän şöhratly ata-babalarymyzyň mukaddes ýörelgelerini, parasatly hemde insanperwer däplerini esaslanýan parahatçylyk tüýjülükli siýasatyň aýdyň netijelerini, hemde belinde parlayan mukaddes ýaşyl baýdamyzyň raýatlarymyzyň mertebesini belinde galdyrýanlygyny beýan etdi.
aydym saat eterleri watanymyzyň ajaýyp döwrümizin wasfy bolup ýanlandy. Baý joşguly aydym saatlaryň täsiri dawra gatnaşlary tans etmäge ruhlanyrdy. Munyň özi watançylyk duýgularyny beslenen insan kalbyna ruhy baglanşygy, dörjülük ilhamyny alamatlanyrdy. Ajaýyp owodonlyk bayramçylyk meýdançylygyny aýratyn täsirli gözellik nurun şaýdy. Munyň özi dawra gatnaşlaryň kalbyny joşduryp, ajaýyp zamanamyzda parahatçylykda we abadançylykda ýaşap, dörjülükli işlemek bagtyny peşkeş beren üçin gahrman arkadamyda, hemde arkadagy gahrman ferdarmyda goşalyk duýgusyny olurdy. Bakışların çeşmedimi, göğünova teşledimi, arzular kovuşmadimi, kalbimde sen kalbimde. Bakışların çeşmedimi, göğünova teşledimi, arzular kovuşmadimi, kalbimde sen kalbimde. Konsertde gahrman arkadamyzyň täze döreden garaşyp ýallaryň joşun wagtyna atly aýdymynyň ilkinji gedek ýanlanmagy bu akşamyň şatlyk sowugyny hasyn belinde göterip hemmeler üçin ajaýyp sowut boldy. Milli liderimiň aýdymda beýan eden sözleri we sady dinleýijileriň kalbyny joşgunlygy we ýakynly duýgularyny urşawardy. Şeýle bolan soň gahrman arkadamyzyň täze aýdym saat eteri ýokur ruh bilenlik döredip tüý sürekden hoşalyk bilen garşylandy. Karışıp yadlarım coşun vatına, yettik kılgın söylüğün tezi tatına. Durmuş berdi seni maňa, meniň bagtyma, kalbyma nurun saçyp söýen geregim. Geregim sen, geregim sen, geregim. Gaýta aradyň meniň yüregim. Geregim sen, geregim. Waspaňyň şygaradyr geregim. Müňdürli ışıklandırmaların ifadeleşikli hereketler bilen utgoşky ýanlanan aýdym saatyň owady kalplarda şeýle ajaýyp bagtyar durmuş peşkeş berenlikler üçin gahrman arkadamyda we arkadagy gahrman ferdanymyda hoşalyk duýgularyny döredip, ol duýgular bolsa dillerde şirinden şirin sözleri beslenen arzuwlara urlýar. Davranyň dowamyny dronlaryň şu bölüňi bu ýerde ýaglandyrylan konserdiň ýatdan çykmajak pursatlaryny emele getirdi. Işyklar we durly şekiller şeýle aýdym saat bilen utgoşdurylan çykyş ýatdan çykmajak tomuşany hemde täsirli pursatlar döretdi.